Onun iştaýdaky ortaga aljak bolýan meselemiz ildeşler e, Lebap belaýatyndan bir näçe sanaky Daýhan illeşlerimizin yer alýarlar. Hersi 1 hektardan, ýarym hektardan, 2 hektardan ýanky neme diýip badyrne Türkmenistanda hususy ýere ýeçiligi diýilen ýalaky bir neme ýöretdilerdi. Aralykda ýanky adamlara işletmäne yer berýär diýip, ondan soňra şol yer alan ildeşlerimize näme ekesiniz gelse ekip bilersiňiz diýär. Düýöni ondan öňürtü bir şert goýýarlar. Ýanky Daýhan birleşiginiň nemesi arçyny ady näme şonu Süleýmanow diýär. Süleýmanow. Kudret Süleymanov. Ha. Şol adam ýanky Daýhanlaryň öňüne şert goýar, ilki diýäsi şu ýere yer alma ekin diýär. Ondan soňra diýär, ýylyň soňuna çenli dekabr aýynyň 31-ne çenli men size azar berjek gel, näme ekesiniz gelse isleseňiz şal ekin, başga zat ekin ýöne çykdaýjylaryňyz hemme zatlaryňyz özüňizden bolsun, men garşyk gel, näme isleňiz ediň diýär ýöne yer alma ekip beriň ilki maňa diýär, ýanky näme üçin. Ve bu Daýhanlar yer almany o taýda ekseň hem hasyl alyp bolmajakdygyny aýdýarlar buňa suwutnamasy bilen getirip, bu taýda yer almadan hasyl alyp bolmaz, ekip bolmaz diýär, şonu da ekýärler. Ondan soňra o taý geçýär, indi şaly ekýärler. Bular ýanky söz berýärdi. Bolly men ekdiň adam ekdiňi soň indi ýylyň aýagyna çenli yer näme ekseňiz özüňizdeki. Bular hem şaly ekýärler, ýöne şalam yetişenden soňra ýanky Daýhan birleşiginiň başlygy Süleýmanow bularyň şalylaryna el goýýar. Hökümetiň adyndan diýip el goýýar, ýöne o taýda hökümetem ýok, başga neme de ýok. Ýanky adamlar öz aralaryna paýlaşypdyrlar. Şolar ýalaky illeşlemiriň şikaýeti bar. Umydo kardeşimiz siz aýdyp bilersiňiz, biraz açyklaýyn, diýdim, düşünüpler bolar ýaly. Ha, sağ ol. Şurada 2 minutlık ses kaydı var. Şunu eşitirsem belki ildeşlerim şundan anlarlar. Şunu eşitirsem. Abdurrahman kardeşim. Ekende içinde şalı ekip, yankı şalıdan kartoşkadan görecek ziyalarınızlar yapasılar, şalını kalkoza tapşırasılar diyen yok, kalkoza alamanam diyen yok, şalını akip öyünüzleri alasılar da şu şal kartoşkadan köp ziyan göresiler, şu ziyanı yapasılar, şu şalıga pulam tölemisiler kalkoz için de bizlere söz verip ektirdi. Asolan bolsa yine o özünün planı hükmetten denesini, döküllerini alan yerlerini satıp adamlara. Son şoların orunda bizlerin yerimizi koşu veren. Bunları bilesilere son kıçısolar bilen dokumentleri onlar teşhir verildi ötüp giden çıkso bilen. Şonda edip yine şalımız yani bu alıp gittiler elimizden. Bizler indi kartoşkadan gören ziyalarımız yani yap bilinmez yine kartoşkadan son şalığa çıkıp ettik bir giden kars bulalım. Son şu şalılar ya yine alıp giderler. Alan bilen takot verendiler. Uyan 50% 60% skit kederler musurlu dedi penallı uzarlı. Ne mi var bunu kurutmalı avramını 10 ton eltip zat versen eltetlere 5 ton zat kölkesediler. Bizlere şunun için şalığa şertnamaya ettirmedi. Şertnama gelemez. Şunu kartoşkanın şertnamasında dekabrın 31'ine çerli sizler yerden kanaka peydalansanızlar peydalanmalı dev aydandı. Şertnamaya verilmedi şunun için şalığa savaydadı. Şertnaması şalı bu yer samazaklarda giredi. Davet sevzler basılıp gidesiler. Sizler basadılar. Oturup gelesiler. Pavay edesiler. Edişine kazaydı. Korkusup davet edip narda atızda ya 2-3 arendatırın şonda edip aldılar şalısını. Indi narkologlar kimse gezek bizler hem davalaşıp var men durduk şu oranın üstüne. O şu bizler barmasa ya or alıp gittiler. Bizler samazak var etmişik. Davet etsek bizler basılıp gitmemişik. Aleyküm Kudret. Şunun için şalığa şertnamaya ettirmedi. Şertnama gerek. Şunun yalı ses kayıtları var, videoları var, yazılan hatları var bu ildeşimizin. Yani faktları var. Ses eşitilendir değil mi? Geldi, sesi geldi.
Şimdi özleriniz karar Onu verin. ekrana da bereriz. Yankı gelen neme dokumentini bilelikde. Tamam şu ildeşimizin yazanı var da nemşetseler etseler yani öldürseler hem içeri atsalar hem üzerinde hakkımız oraya canımıza yettik de şu bana yazılı şekilde oradan nemeleri var yazıları. O ne şahsi bu tayda yer meselesi var da yine de yankı mından öňem bir näçe şu bizim habar kanallarymyzdan emeler çıkıpdy da öýüni ýykyp yerini ellerinden aldıran nemelerimiz illeşlemek hakynda ýene de şol yer nemesi yer e, dawasy dowam edýär. Ýurdun içinde ýöne şu näme üçin barny şu yer dawasy näme üçin bar bu taýda? Hani yer halkynky dälmi? Halkynky däl bolsa o yer eýesi kim ýanky yeriň eýesi kim bolýar ýa-da yer näme üçin halkynky däl? Diýlen ýalanky soraglar çykýardy orta. Men Parat kardeşimle söz bereyim. Sağ olun sözlerinize. Ben düşünmüşüm aşağı adamdan ne sanki ağlattırlar. Ağlu. İşiyle dine terörçülük. Bir taraf terörçülük falan. Cumhuriyet'ten bir karar verdi ya. Hükümet terör support deyip. Ana şoň atlar bir. Halka allamaly, çürkömeli. Güýje aşağı takyny basmaly, kösemeli. Allah bilsen ağlı ne açık bilsen kadan bilen zat gidiyor verdi. Aslında şartname bağlaşılmalı. Bağlaşılmadık korkan çok arsanın ödünü basmalı. Ne için şartname bağlaşmadı? Galp ettiriptir. Yasama. Yani sakta oluyor da ödünü basmalı. Basarlar. Ne için ettirdi? Kalhozun başlığı orada, arsanı orada aylan turmalar kalho yerlerine hepsi de onunla sağlar iki ünlü mutyanatlar. Ne için ettin, ne için ne yemedin diye bu atayım mı? Gurnuru bıraktılar. Dine ben düşünen dine hakkını talep etmeli bu yerde. Ödeni bastırmalı. Şol şettana bağlaşmadık olan arşını ödeni basmalı. Şu fikir vatandaşlar yönetim. Oň yer arçynyň kim endi? O soragy ýanky yer kiminki? Arçyn näme üçin o yer hakynda karar berýär, soňundan alyp bilýär. Ýene bir zat edip bilýär. Ýanky yer arçynyň kim ýa-da häkimiň kimi eýesi kim yerin? Ya hükümetinki, devletinki, yani hükümetim yok. Yok hükümet. Aslı devlet hükümet olmalı, oğlum yok. Oğlum terörçülük, dine oğlum uğurluk. Uğurluk neydi neymi uğurlap borka deyip sonra. Yukarıda hükümetler, en halin ettirip ondan proje korporatör, hiç kim oturuşta oturan adam fidalanacak da, uğurlayacak, ağırlayacak, birini alacak. Şu fikirde yerin iyisi yok. Teyzini pişikliği kendilerine o kadar Türkmenistan'da. Kanun yok. Konstitusyon yok. Vatandaşlar sağ olun minnettar dinlemen için. Bolýar. Oğuzhan kardeşimle söz bereyim. Sağ olun söz vereniniz için. Bu Türkmenistan'ın ýekedäne wetragynda däl bu. Hemme ýerinde aýnydyr. Ne buğday ekersin dedi. Eken wagtyň gelmediler. Sugaran wagtyň hiç ýersi görünmez. Ýygymam geler hemmesi üşer oýaryk. Sen öz buğdaýyny oğurlap alýan. Öz buğdaýyny özüň oğurlaýan. Sana şonu oğurlar mecbur edýärler. Birinciden ama bu toprak bizinki däl. Toprak ortaňky bir hökümetin hem däl. Ortaň arenasından çıkmadan biz hiç zadyň eýesi däl. Biz öňcelik bilen ortaň arenasyndan şu sistemadan çıkmaly, şu sistemany ýykmaly biz.
şundan yıkmadan bit hiçbir şey bizinki değil. Bizim daha oturun öýümizden özümüzdeki değil. Ana o Aşgabat'ın içinde ne için öýünü yıktılar. Biz şu ortamın sistemasını yıkmalı. Şundan çıkmalı, şu sistemini yıkmalı. Ondan sonra yine bizim öz toprağımızdan olur, öz vatanımızdan olur. Sağ olun, ben şu şeyleri duyayım. Yeni daydır. Bolýar. Başka? Kırnaçak kardeşimiz. Melike kardeşimle söz vereyim. Kardeşler, benim başka bir tarafına aydayın. Biz küçüğünden beri hemmemizden bilişimiz yani şu çıksaydı otursa rahatlar. Ne Rusya'da, Ursaka'da otururlar bizim iyileşmemizi. Şimdi şu tayda şu iyileşimiz ne bir topar çıktı acabar gelipdir. O kart yer alma ekibe bir topar ne yazılarını okudum da. Ondan sonra şarekçe kolon birinin kardalp ondan kardalp o bir yerde giripdir. Şimdi şun sağlsınam elinden alsalar, yerem elinden alsalar. Şu iyileşimiz çıkkınsız yağdaydı. Yok man bir çıkargasın son çıkargası çok oluyordu. Rusya'ya gitmeli işlemeyen o taydanam ursa uğratmalı. Yani bulan niyetleri bir taraftanam sol halkı içeriden sıkıp itip ursa gider yani neme yorasyalar. Böyle şu tarafa çıktırlar. Aslında devletinki değil, yer halkınki, toprak halkınki, yani halk çıkıp bilen ok. Şu an şunayda en son yine de söylerler. Melike kardeşim. Bu bir yere geldi de yer halkın yer aslında şu toprakta yaşayan önü ösün adamların yeri bolmaly. O yer ol hökümetin yeri diýilen bir zat ýok bolmaly. Aslında hökümetin yeri diýilýän bolsa o ýeriň eýesi ýok bolýardy. Ýani her gelen öz isleýişi ýalyky sen elinden yerine alyp biler, öýüňe ýykyp biler, her zat edip biler çünki hökümet adyndan belli ýani 4 ýyllyk, 5 ýyllyk möhlet bilen gelýär. Ýani sen bir 4-5 ýyllyk möhlet bilen işe gelýän hökümetin nähileki o yer onku bolup bilýär. Yani halk o taýda asyrlar boyu ýaşaýar. Hökümet az wagtlyk gelýär. Söhbet kardeşimle söz vereyim. Aslında biz keyin gaýtalaýasyny Türkmenistanda döwlet ýok diýip ne bilen boşanyň alamaty da ýene döwletiň ýerdik görkezýärler ýene döwlet ýok. Halkam döwlet ýok häzirki wagtda. Halk ýerinden alınan ne şu topraklar ne şey duwalan halkyň elinden. Ne sapıraken gürüngeri yer su reformasını geçirecek korp can ettik. Yeri iyetini vermek, halka vermek. Hava yer halka geçenine onunla devlet bolup bilýär. Yerler halkın eýetçiligine geçenine, halkın eýetçiligine geçenine onunla şu devlet bolup bilýär. Yani şu eýetçilikde bolmanlyk üçin bir yerler tarapyndan, yani ol bir yerlerin toprak tarapyndan basılıp alınan ol topraklar, ol yerler halkın elinden alınan özlere maýdy oturuny döwletiň eli garamanly topraklar. Döwletiň garamanly, döwlet ýok. Eger döwletiň garamanlyna bar bolsa strukturalar işlemeli. Ol elde bir mesele bolmaly. Ýurdun konstitusiýa guruluşynyň esasyna, konstitusiýasynyň esasyna toprak halk neme elde girmesi bolmaly. Yani halkın bolsa eger bu halkın kam däl, döwletiň kam däl häzir kaldy. Demek berdi de bir soru alameti. Şu an Türkmenistanyň topraklary eýesi ne ol? Men görüşme aýtyp bilersiňiz da, jenaýetkar hökümetiň garamanyny diýse, on kom däl o topraklar häzir kaldy. Başga bir ýerlerinki kişi 3-nji, 4-nji, 5-nji tanımayan bir yerlerinki mesele maýdan.
Ýöne şol Türkmenistanyň topraklaryny şol sesi dinledim de ýani dinletdiler. Şo taýda aýdyp geçe bir näçe gezek nimedilipdirini giýirtdir, elinden alındypdyr. Ol bir ýyllap azap eden zähmetiniň nemesi hözyýüri şoň eline geçmendir. Bu näme diýmek? Bu gönüten gönü ogurlyk diýmek bolýanlar. Bu islenlik bir ýerde bolup bilýändir. Sebäp eden bir zadyňa hiççilik, kepillik ýokdur. Önümçilik önürýärler, önürüp bören kärhanalar elinden alınýar. Ya ýapylýar, islenlik bir adam gelip şoň üstüne çöküp bilýär. Bular tap bir önürüp bören ýerden ekin alyp bören bir daýgan berdi. Ýöne kiçi işletme, uly işletme esasında kärhana açyp önürüp bören Goşadırlar içindeki iş adamları var da Türkmenistan'ın. Şöyle iş adamlarının elinden islenlik wagty gelip işletip duran nemesinin üstüne çöküp bilýändirler. Yani bu döwletiň darganlygynyň bir suwutnamasy bolýandyr. Sebäp kepil ýok, hiçil kepil geçen ne döwlet bar arkanda ne kanun var. Ýöne bular halkyň hiçiligine geçmese toprak, ýurt, watan ýa-ki toprak halkyň hiçiligine geçmese bundan başga nemesi yok bunun. Çözümü yok. Diňe geçirip çözüp bolýar bunun. Özüň geçirenden soň hukum üstünlüğini şu yer getirip çözüp bolýar. Bolmasa ene şu wagtda Türkmenistan ýaşap oturan Türkmenistan'da duş gelýär. Ine bank sistemasy yok diýip aýdylýar. Yerler yer eşilerine geçildi. Toprak ýetine berildi. Şu bank sistemasynyň bolmasy mümkin näme sebäbilen üçin mümkin näme? O ýerde bir erkin bazar döreýär. Meselem önürýän kişi ya şahsiyet öz öndüren önümünü Türkmenistan'ın içerik bazarlarına erkin bazarda bazar bakadan istenlik bir yerine satıbilýär. Erkin ýagdaýda azat erkin ýagdaýda satıbilýär. Olan bazar bakasından. Azat erkin bazar şu taýda döredöňden soň sen bank sistemagy işlemejek bolsa da işletmejek bolsa da bu öňüne geçip bilýän bir neme guruluş bolanok bolmasy mümkin näme. Nime şu görüşüm şular ýaly kysgaça ýöne üstüne ýetiripdiler. Şu Türkmenistanyň içinde bu bize gelip goşan ýekece bir sana habar. Müňlerçe sana habar bar, müňlerçe. Olun zawat kärhanalary, önürüp bören kärhanalar elinden alınan adamlar bar. Hadi cemle. Bolýar. Eziz kardeşimle söz verelim. Sağ olun. Benim şu tema hakkında fikrimi aydıp geçecektim. Yer meselesinde şu arçınlık başlıklar, velayet hakimler, etraf hakimler hemmesem cinayetçi topar hatta birler tarafından bellenýär da yani özleri gelip şurada geçmek için näçe paralar verip geçýärler. Son men özünden özü bolýam kädi pikir edýätim ýok. Akymyna görä bolýandyr diýip pikir edýätim ýok. Hemme zatlar sistematik planlanyp edilýär eken. Yani halk ýürüýtelep şonlara, yani şol arçynmy elinden almana ruhsat berýärler, yani gözüni ýumýarlar. Halk gidip bir ýere şikayet etse-de hiç bir neme edip bilmeýär. Yani kysgajasy güýçli kim bolsa şo wagtlyk belli bir wagtlyk güýçlüğünün aýdany diýen bolýar. Şoňalyk bir sistema gördüm. Bu da wagtynda yer eýesine berilmedikden gaýnaklanýar. Yani şo wagtda sapara aýdyşaly wagtynda yer halka berilmediği üçin bu meseleler şondan bolýar. Yer eýetçiligi ýok, bizim halkymyzyň hem düşünjesinde de ýok. Kabullanıpdyrlar. Kabullenmiş çaresizlik diýip bir neme de vardır Türkiýede. Türkçesini aýtdym. Halkam bir öz yeridir diýip pikir edip arendanyň nämeligini bilen oklar, potrat manysynda da düşünoklar. Şu ondan bundan görüp ýa-da ýyllardyr ekip zat edip yoksa diyecek olan öz yerin olsa, misal üçün başka yurtlarda senin teritoriýana başka bir yabancı tanımadığın birisi girse sen ona
öldürüp bilersin ve günahlı olmayan. Öyle bir düşünce de yok. Yani edenetlik yani dünya arçında değil günah. Bence şu vatandaşlardan var mı kadiyen çünkü ne hilegen bolsa benim fikrim. Karz edip kovala gidip bir şansa işini bırakmalı değil. Ödüp bilmedim yani. Zaten ekmek doğru değil diye fikir ediyen benim fikrim. Hazırlıkça sağ olun. Bolýar. Umyda kardeşim de tabii. Sağ olun. Şu havari buradan iki ildeşimiz Türkmen Portal kanalına yüz tuttu. Yine ondan hiçbir havar netice gelmeyen için son bize yüz tuttu. Kayiş etti. Şunun iki ildeşimizin hat var. Şunu bir azcığını okayın. Yüzlemelere, bize yüzlenen. Yani diye bizim eken şalımız devlet tapşırığı değil. Biz hiç hili dayhan birleşiye yer için pul tölemezden ve şalı vermezden kemala getiren şalımız bilen maşkalamıza eden çıktaycılarımızın övezini doldurmalı. Yoksa men ve ömürlük mayıp kakam 4-5 yıl kars tölep geçmeli bolyaz. Men ve kakam hiç yerde işlemiz yok. Dayhançılıktan başka maşkalamıza giryen girdecimiz yok. Şeýle maşkalamyzy gowy eklep bilemiz yok. Kakam bir yıl dowamında 4-5 sapar hastahanada ýatýar. Hormatly kanun tarapdarlary, Daýhan birleşigimiziň başlygynyň hereketleri kanuna laýykmy diýip sorak goýýan. Men näme üçin onun üçin hojalyma ziýan ýetirmeli? Şu ýagdaýy adalatlyk barlap kanuny netije çykaryp berersiňiz diýip umyt edýärin. Benim salgım Lebap Velayet Dene ve Trap Dayhan Vatan Dayhan Birleşiği Vatan Oba Bağ Köçesi 2. ay Kerimov Suhan verdi. Yine 2. ildeşimizin adını okuyayım. Yani biz eken şalımız devlet tapşırığı değil. Bizi hiç eli Dayhan Birleşiği yer için pul tölemezden ve şalı vermezden kemala getiren şalımız bilen maşkalamıza eden ziyanlarımızın övezini doldurmalı. Yoksa çağlarımın çörek pulunu 4-5 yıllap kar tölep geçmeli bolyan. Özümem ayalımda hiç yerde işlemiz yok. Dayhancılıktan başka maşkalamıza giryen girdecimiz yok. Yine şu zatlar yazar hormatlı kanun taraftarları deyip bize yüzlenen. Yine ildeşler yine şunu yağday. Şu ikincilikten başka hiçbir girdeciler yok maşkalasında. Onun için bize hayiş edip şu mektuplar yazanlar, hatları. Şuları okuyun dedim. Netice çıkararsın şunu. Sağ olun. Bolýar. Umyt kardeşimle söz vereyim. Sağ olun. Men şu işe biraz açıklık getireyim. Şu Dene etrabının başlığı Gudrat Süleymanov öz adına yer alýan. Bu planowy deyip, yani hem mezadını devlete goşadırnak içindeki devlete tavşırmalı, tohumuna malmalı, ekmeli, biçmeli, ondan sonra devlete tavşırmalı. Bu hem mezadını alıp özü ekiye şalısını, öz şalısını planowy devlete tavşırmalı şalısını öz alıp satıya, ondan sonra yer eyesi üstünde yok vakti şotaya kambayın sokturup ordurup bilýärdi. Yani bu yetkini kimden alýar bu Gudrat Süleymanov diýilen adam? Bu berde yani Türkmenistan'ın konstitusiýasynda da yazılmagan. Yani bu adam özü yani başlyk olup durup öz wezipesini hyýanatçylyk ulanýar. Bu Türkmenistan'ın öz konstitusiýasyny da bozuyor. İbrahim hak hukukuny talap etsen seni basarlar zat deyip hayvat atýar. Yani söz azatlığı qadagan diýilen ýere nirde var? Yani şunu bize görkezip versinler de. Yani bu özünün hem ses yazgıları hem var. Mimikinin can edip birleşen ses yazgıları hem var. Onam havarlarda çıkar yakında. Yani adam hasavetmen, burnu kovada olup yani kemsitici sözler sözleyeler. Yani bizim karşımızda ne için pişik yağlı olup miyavlayalar. Ya bizim yanımızda da hayvatlı birleşimde.
Özüňiz adam bolsaňyz. Şu açıklık getirin diyelim şu zatlara, sağ olun. Bolýar. Almurat kardeşimle söz vereyim. Salam kardeşler. Sağ olun. Söz vereniz için şu yazgıları ben gelen günü ya uğradılan günü Umit kardeşimiz uğradıp durmana. Sebep näme? Şu ahli yazgyny videony dokumentleri Angradaky iki yurtdaşymyz Umit kardeşimiň adyna uğradypdyr. Bu näme? Bärden birinji men çykarýan netije demek yurdun içinde bilen Milli Harateş Komiteti'nin gurucu meclisin orta çıkar gozgayan yankı yer su reforması o yere yeçilik ya halk ve adamların hak hukuk meselesi Anırda şu adamlar tarafından dinlenip ahir sonu etinden ötüp sümküne yetenine hemme yere ard etmeli bir yer var olsa ard eden ikisani kârenleçi mi ya arayandaçı mı nahilip atlandırılan olsa yine şolum insan küçüklerle hükmünü yututanı ne bil yani Milli Harateş Komiteti. Ne hemen anladı. Birinci ne şol iyileşleme şol reali özünü mertlik tapıp şu bolyan cenayeti yüze çıkarıldığı için men olarak atı minnettar. Dinleyen olsa, eşleyen olsa da yani bizim şol Tanrı yalkasını kabul etsinler. İkinciden bir şol mesele bir de uğradılayan demek Milli Harateş Komiteti'ni bildirleyen ulu önem var. Sebep inni şolun Türkmenistan özün hökümeti atlandıran başadırnak içindeki ähli edara gurumu ve şolun yol başlarından biz yokarda duran en sonki bir gurumu bolup durýar. Bizden yokarda bilemek, olar soň Taňra ýüzden emesi. Demek derdini biz aýdypdyrlar. Indi bizim şu derdi, şu iki tane yurtdaşymyň aýdan derdini şumal bütün jemgyýeti ya halkymyza çykarýar. Yani bir kardeşimiz aýdyp geçti, o diňe iki tane ya yemeden, karenneçiden ya diňe bir şol saýatdadan bütün Türkmenistany şular ýaly ýagdaýdy. Bu hakykatdan şeýle kardeşler. Bir çekip sıdarlık ýagdaý ýok, ýöne bular halis elin nakıcı öndürün hasılını elinden alýarlar da 10 kısan bunker diýe ol men bilemek bunker bir tonnam yarım tonnam men o hojok şu bolmamsan habarym ýok. 10 kısany bunkerin 10syny elinden gaňryp alyp gidýärler. Şunu gördüm bol aýdylan zat videony gördüm bol aýdyrdan bir kino bardy. Şu yardıma düştü. Artığın o görgülün bir yıllap bilen ama dänetini o gelýär bu gelýär sen maňa bergin bar dip ene alyp gidýär onun eline diňe kuşlara paýlanmaly paý galýar. Ene şu siýasat ene şuň kun halkymyzyň garşysyna ullanyldy. Enne şunu bir cemiyete çıkarıyor. Kardeşler şumal aydılyan zatları biz düğün eyyam koyduk haberleri yemesine halk eyyam görüp otur. Yani bizim çıkışımızı bir gün sonra görürler adamlar. Belki ertirdir, bir gündür, onu çoğdan bilemez. Yani Hasan vaat tapsa yigitler koyuyorlar. Gep onu da gep şu tayda esası mesele. Näme üçün Türkmenistan'ı şu zatlar bolup geçiyor. Sebäplerini biz hemmemiz düşünürüp aýdyp berdik bir gerekden oğullar çögedik. Yani asıl emesini şunun ödüyüp sebäbini saparağı näçil bar aýdyp gelýär. Yani halk toprağının eýesi bolmasa o toprakda hiç tat mümkünler. Ne bank işläp biljek, ne döwlet ýörap biljek, ne de halk ýaşap biljek. Toprağın kim diýem şuň kun bize belli däl. Ýöne biz bilýär şu 150 ýyl mundan azal ors basyp alypdyr. Ne soň kärenne ýanky sistematy bu. Dowam edip gidip ors ýetdi de şu taýdyrdy. Bärde ýer eýesi belli däl. Şoň üçin biz şu taýda ýer eýesini belli etmek üçin meclisi öz aramyzda maslahat etmeli. Soňra gerek netijeni çykarmaly we halkymyza aýan etmeli. Men mesela şeýle diýip düşünýär. Häzirlikçi bara aýtjagym şundan ibaret. Ýene de elbetde üstüne goşar, ýöne kardeşlerimden şu zatlary okuşyňyz ýaly, görüşiňiz ýaly, bilişiňiz ýaly şu topraklarda, ýerlerde ýaşap gaýdan adamlar. O hojolukçy bolmasaňyz, o hojolukda işläp ýaşap bilen garnaşlaryňyz, dowasýarlaryňyz, kardeşleriniz bardyr.
Şolarda görersiňiz, bilensiňiz, o tejribeňiz bar, aýdyn paýlaşyň, bizi halk dinläp otur. Men şonu aýdyn dedim, sag bolun hemen. Bolýar, sag bolun. Arslan kardeşimle söz vereyim. Sağ olun kardeşim. Ben açacaklarım şeylere, kardeşlerim aydıp geçti. Şu hazırki edlotan halkın elinden yankı mülkünü, zadını almak, öndüren önümünü almak bu bir talancılık da. Özcan bu yankı Orus dövründen beri gel oturan talancılık hazırema biraz başkaçarak, yumuşakarak görünüşlerle alıp var oturlarda. Ondan sonra bular birinci aldava getiripdirler. Deserdin kartoşka ek deyip buların bir kartoşka ektirmesinin özü bir hili bir kartoşkaya yankı ihtiyaçları bolupdur mu buların bir zakaz boyunca edilen okşuydu. Ondan sonra yankı halk ödünün eken şalısını elinden almagam bu yan Umit kardeşimizin ayçıp geçişi yalı birleri bunu gov edip maslahat veripdirler de şunun yalı ediyen, şunun yalı eline öndüren önümüne alayan hissat deyip bilmez. Garaz kendi yıllardan beri bir ul alınıp geline turan bir taktikler de bular önemli aydıptırlar aydan sözlerinde. Ondan sonra şeyle bir düşüncelerimi açacak olayan da şu indi yer halkınkı bolsa da halkı gul edip olmaya sebebi yankı yer özünden özü adamdan yankı önemli gepleşiklerde aydılıp geçildi bu zatlar. Yerin özü adamı bir şahsiyeti öğretti. Yerin şoňaly bir tesirli bir güçleri var. O son yankı şahsiyetlik düşüncesi, mertebe duygusu, o millilik düşünceleri, yankı yerin özünden özü döretýän bir hili şoňaly güç nimeleri var da güçleri. Yankı yer şu adamdan şoňaly neme çıkaratdy? Şahsiyet çıkaradı. Halkı medeniyetleşip gidedi. Eğer yer özünki olsa. O halkı aldap yani ulanıp bolmayar. Bizi neyle aldap ulan oturlar. Bir yerde işsizlik dediler, bir yerde sana iş taptık deyip halkı aldap her hiledip ulan oturlar da. Yani emeli problemaları döredip izinden çözgüt tap verip bu problemalar yankı Allah'dan geldi deyip aldap zat edip her hiledip ulanıp bilirlerdi. Şimdi şunu asıl maksatları şu bizim öz yerimize eğe çıkmazlık buların. Şu şahsiyetlik duygumuz döremezlik. Yani gul psikolojisinden çıkmazlığımız. Bu işleri şunun için edip baradılar. Yörite. Şu halk yerine eğe çıkmaz. Yani şu inkiyalı. Bu ayda oturursa biz yurdumuzu düzeltirelim. Bu sizin düşüncenizdeki, size oturtulan düşüncedeki yalı siyasat deyip aydığınız ya, bu siyasat değil, bu bir gibridini vuruşun içindemiz. Öz yerimize eğer çıkmalımız. Vatanın uruşu ol oturan, vatan üstünde gidiyor oturan bu uruşlar deyip aytsanam düşünmeyerler de ildeşlerimiz. Yani şun yalı zatların bir altyapısı bu. Halkın yerine öndüren önümünü elinden almaklık. Garaz şonun yalı maksatları var. Bu işlerin arkasında. Bizi gul düşünceden çıkarmazlık esası buların alt barotan siyasatı. Şulara dinledim, sağ olun. Bolýar, sag bolun. Farahat kardeşime söz vereyim. Bu zatlaň düýp sebebi şu yer su reformady geçirilmänligi sebäpli bolýar. Onum halky basmak ýa-ki käde Arslan kardeşim aýtdy. Onun ýöňdäki Melek hanym aýtdy. Hormat kardeşim aýtdy. Yer su reformady geçirilmese şu zatlar olmaz. Muňa iksanjak däl. Onun öňünde de näçe müňler şowadyr. Bolanlar gelecekde de bolar.
Edi şoňa şol ýer reforma bolmadyk gadenler. Yer iyisiz. O zaman Arslan eğitimini şatadesi oynandır. Arslan sözünde durmadı. Ya kliyette ağladı. Bazatlar yürüyüşü çoğun adamları getirilenler bu salarak. Bu gereklerini edin olsa, kalkasam bu da kliyette bilecek adamları getirilenler. Milisiye olsun, kurkura olsun, hekim olsun, kim olsun, haysini olsun göre. Kıssanı verse, şoňa öz pedası olsa, kliyette bilenler sana. Ters dönüp durumdur. Diyemok deyip. Ana şoňa adamları getirilenler. Olmasa bütün Türkmenistan'ın hemen akıllı bir yerlikli ikinin başlık adam yoktur hocam. Ba, şonu onlardan getiren o kadarım, şoňa bir bir yani ahlaksızlar getiriyorlar, yürütü. Zaten yürütü dileyenler adamlar. Onun için görüşmekten çekinmeler, dine öňe vatandaşlar. Dine çekinmeler. Dine şeyde yok ma uyuny paçagal palta borçmalar. Dine kaýňyda kamera var, telefon var. Näme diýdim sezinlerdir, barmak kanymyazlar başa. Ne bu araňyzda gurrun geçýär, şonu ýazyp internetde paýlaşmaly, sosial mediada paýlaşmaly. Atlaryny edin hereket diýär, sen bu näme diýär? Eň esasy ýara şu telefondur. Çekimli telefon var, ýazdyran sesini hereketini, näme etdi, näme oýdy, dokumentlerini fotolarynı internetde paýlaşyň. Zaten çözüm şudur. Indi hükümet o prokurorda etdim, onu bir garaşan yok. Hükümet yok vatandaşlar. Sizin arkanızda duracak hükümet yok. Ne özünüz duracaksınız? Olam arkanızdakini telefon. Onu internette oyağı, sosyal medyada paylaşmalı. Başka yok vatandaşlar. Seni arkanızda durayan, seni koruyacak adam yok. Ola için yok mu hükümet? Kanun, sen için yoktur. Sana kanun, onu geçmedi kanun, sana bir çaynayan adamlar. Arkayında olun. Hakkında da vardır. Şu vicdansızlar, ahlaksızlar oradan şu tay getirirler. Olmazsa adam şeklinde onu sayılı edip, seçilip getirilmeler bıraktılar. Alsın hakim. Bu an içinden talya çıkarmalı. Bol vatandaşlar, ben açıklam şunu. Olar, sağ olun. Hayat kardeşimle söz vereyim. Sesim gelýärmi? Gelýär o. Bul vatandaşlaryň Milli Halas Etiş Komitetine yüzlenmesi bu doğrudan ýurdun içinde bizim agramydan boldugyny anlady. Ve bizim bu meseleni ne derecede çözmemiz hem bizim halkın içinde bize hasta önem öğretmene getirdiler. Indi şu vatandaşlar her yere yüzlenipdir diye da barmalı yerleri olsa yüzlenmeli yeri olsa yüzlenipdir diye yani hiç gili netice almansa bize yüzlenenden sonra netice almanlıkları deyler. Bu da hemen anlatıyor. Bu da konstitusyon kuruluşun yurdun içinde yokluğunu düşündürüyor. Ve bu da doğrudan doğru mülkiyet bilen bağlıdır. Eğer yerin iyisi bolup mülkiyet olsa konstitusyon kuruluşun sağlıklı doğru işleme itergeler ya da tedavi yer eyeleri öz nemesine yerlerini korumak için o kanunun hukmaniyada da koyu işlemesini neme derler, neme derler, sağlarlar. O da konstitusyon kuruluşun doğrudan doğruya mülkiyete bağlıdır. Bu mülkiyetin nemenin toprağın halkın eline geçmesi yani eyeli olması, mülkiyetin olması katıken nemeleri tehir etkendir. Mesela insan haklarına birinci bilenen yaşama hakkımız elimizden alınyandır. Yani adam mertebesine yakışar yaşamı elimizden alyandır. Ondan sonra mülkiyetin bolmasızlığı bazı iktisadiyetinin yokluğudur. Bazı iktisadiyeti bolman için bugün yurdun içinde ekonomik kriz vardır ve halkın bugün gariplikte yaşamasam doğrudan doğru mülkiyetin yokluğuna bağlıdır.
Ene bu mülkiyetin yokluğu organizasiya, o hocalıkta iş bolman için, yer halkta bolman için o hocalık owadan adamlar şähere göçmeli bolýar. Artık şäherden hem ekonomik kriz bolan soň ýurtda biz daşary ýurda mejburi daşary ýurda iş gözläp çykmaly bolýar. Ne bizim şu daşara göç etmemiz hem doğrudan doğru mülkiyetin yokluğuna baglanýar. Etkileýändir. Şonuň üçin bu mülkiyet gaty önemlidir. Toprağın hokman eýesi bolmalydyr. Munyň eýesi hem halk bolmalydyr. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Umit kardeşim de söz veriyor. Sağ olun söz verenize. Şu gün şu Kudret Süleymanov'un özüne de aydıp geçildi. Şu iki vatandaşımızın ya şu ömründe başına gelecek priklişeniyalardan bütün hemmesinden siz cevap gersiniz deyip özüne de aydıldı. Ama şu Milli Halas Ediş Komiteti şu arzanı alandan son şu velayet etrap kalkınış etrapının başlığına can edilenden son saat hazır Türkmenistan'ın saati bilen 11'de başlık yanına gelip pul teklif eden onam bizim o iki vatandaşımız kabul etmendir. Bunun son minut şeklinde aydıp geçeyin. Arzanızı izne çekin, hayiş ediyen 5 milyon pul bereyin size arzanızı izne çekin deyiptir. Bunam kabul etmendirler. Ondan son başlığın hekimin salamı var deyip aydıptırlar. Hekim kim deyip sorasa Hayidov Narkulu deyip aydıptır. Yani kalkınış etrafının hekiminin de salamı varmış. Ondan sonra Arslan kardeşimizin şu yer alması hakkında aydan sözlerine ben özüm komentarya vermek isteyen. Bu yer alması ekilenebilen o yerlerden, şor, zey çıkıp yatan yerlerden hiç yer bilme mümkünçülüğün yok. Yani nol, hiç derecede. Yani o toprakların köp bir böleğini özmem yani şayet bolanım için. O daş börekte yer alması alıp bolmayan bunu ekte edip görkezip şu velayet hekimidir, etraf hekimi, başlıklar, arçınlar bunu garap pulu aklamak için ediyen özlerinin oyunları da boluşu mümkün deyip öz komentaryama edip geçmeyi isteyen. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Tapar kardeşime söz vereyim. Sağ ol. Sağ ol. Yeňiş. Ben ýendire. Gelýär, Tapar abi. Ýene bu mesele bir zadyň netijesi. Halkam elimde ama şu netije bilen uğraşmaly, görüşmeli, büyümenmeli bolýar-da. Bu ýagdaý ýeke bir täne etrafında däl, ýaşly Türkmenistanda şeyledir. Ödem bu şeyde bir howply mesele. Bu nirde ýaryljagy, haçan ýaryljagy belli däl bir ýa-ni Mina zamedleno действие diýilýär-de. Şolar ýalak mina bu. Dudok diýdiňem bolýar. Sebäbi ýa-ni adamyň zähmetiniň üstüne çökme. Bu birinciden bir imtihanlyga sığyan zat derler. Bu hoplu debe diýen ýeri ýa-ni bir inçe gyrylma nemeler kende faktorlary. Bir zähmetiň üstüne çökdi. Elbetde sen oranmaly bolýan
malyň mülküň oramaly bolýan namasyny oramaly bolýan o çağalan geleceğini, iyijegini, işjegini birine berip bilmersiň eteň. Zähmetin bir ýyllyk zähmet. O hojalygynda näme bilýän bolsa bir ýylyň gidýändir. O sen elinden alany ertesi ekip ýamaşkan alyp bilen o. O sizon bir ýylla bir tapar, bir möwtüm emedilýärde. O bu ne gurrunlaňyzdan men çıkaran netijem o. Sovet Soýuzy kaçan yıkıldı. 90 ýyllar şeýlem. Ha, 91 ýyl. Türkmenistan'a, yani Türkmenistan bir agrar devlet. Agrar devlet demek, yani halkın agrarında öyle o hozurluk bilen meşgullemektir. O da şeyle, Türkmenistan'ın 60, belki de 70% halkı o yerinin adamsıdır. O yerinin yani iş mümkünçülüklerinden o sonu ulanıp günün görüyen millette. Son için yani yerin suğun ulanışı demesi düzgünlü, tertipli, kanunlu, kadalı, kontrollü bolması bu şertlerin içinde en öne düşen şertlerin biri de. Evet, 70% halkın Kotay'dan şöyle üyede. İnni ön Sovet demesinden o yerin eyeti kalkozdu, savkozdu, o hocaluk yerlerin. O şahsi eyetçilikte 16 sotuk, 4 sotuk, şol ýadak bir neme wattı, ullokan. Bir maştab neme derler. Yönüm kalkozluň, savkozluň, yeri ulanma, su ulanma, düzgünü, tertibi, kanuni, kadaty, kontrolü bady. O kalkozlarım yok, o Sovet sistematam yok. Kalkozlar 95-96 ýylda yok bolup gitdi de. O ýaşama mümkinçiligi yok, şoň üçin yok. O kalkozlaryň çöküşi 89-njy ýyla gelýändir. 89-njy ýylda 60% o hojuluk kalkozlar, tawkozlar o bergili bankrotdular. 89-njy ýylyň gurrunu beren bitdi de. Ýaşap bilen okdular. O sisteme yem çarşap çökün sistemiydi. Yani 92'de biz reform edip başladık. Sebebi reform etmeden o yaşap bilen oktu. Çoğat yaşap bilen oktu. Yaşap bilmeyen son ben o hocurukçu değil. Ben tenagat demetinde işlep böyle o hocuruk önümünü kaytadan işleyen demede tenagat. O hocurukçu bolmamın sebebi şu taydan gelýär. O ödünü oňorman soň berdiler. Şolary bir nemedin diýip. Ýaşarýalak ýagdaýa getirin. Ýaşarýalak ýagdaýa getirmek üçin ýeri eýetine bermeli. O suwum ulanıp bilerýälak kadatyny, kanunyny emetmeliler. Şoňa ýer suw reformasy diýilýär. Şol edilip başlandy. 94-nji ýylda Türkmenistanyň 50-56% o hocur kärhanalary şahsy eýetçilige geçip başlatdy. O 96-njy ýylda, 95-nji ýylda doly geçip gutarmaly. Olaň mündüne çendi, taýatyna çendi. Ýazylgy, çyzylgy öwredilen ýagdaýda da. Inni şuat Daýhan birleşigi diýedi. O kalkozyň adyny Daýhan birleşigi diýeniň bilen üýtgeni o. O kalkozlaryň ýok.
O savhoda da Dayhan birleşigi diýip at berdiler de. O tel birleşik diýende, ayrışık diýende mazmuny ýitken o. O kalkodlarım yok. O kalkodlaryň düzgünü, tertibi, kadaty, kanunum yok. O kalkodlaryň öz ýörüýti. O kooperatsiýaň kanunlary var. Düzgünleri var. O yani bir düzgün bilen o gowy düzgün näl elbette. O bir iş nemani Dayhanyň motiwiýer diýen düzgün näl. O tabiatda ýykylmadyň büýük sebäpler şo taýlardan gelýändir. Ýöne düzgün kontrol var. Her tarapdan. Şoda atlar egem otu dil yok. O bu 70% bir yerden suwdan bulan şo taýdan çörüň tapýan bolsa o taýda da düzgünü, tertibi, kontrolü yok bolsa bu burun patlamadymı? Ýarlar abi. O nädip ýarlyjygyna siz gözüňizi geçirben bilmeýän baştabyň nähile kurjak. Müňlerçe başgala, belki de 100 müňlerçe başgala. O bir tizol eden dähmediniň üstüne kaptaldan biri, o men arçyn ýa men prokuror ýa men plandat diýip üstüne çökdi. O nähile kurjak. O çöküben bölür. Ne şu faktam şonuň biri. Bu da bir däller. Yüzlerçe vardır şular ýalak bak. Her obada vardır. Sebäbi o Dayhan birleşigi diýilen ýalak bady var, o öýdi. Hiç bir funksiyony ýokdur. Hiç bir adam çödýän näl. Çözmesi mümkünem däl. Bu halk 30 ýyllap bugun nädip çydak geldi diýilen soru orta çykýardy. Böyle şu meseleleri hiç kim kaldıran yok. Ýeň bir adam şu. O Dayhan okusuz, sowatsız, bilgisiz. O näme düşünüp bilen ok. Başam çıkarıp bilen ok. Arda etjek ýerem ýene de aýlanyp bolan taýak öýüne degendir. Şunuň arda etişine de tiýin edip görüň. Kaptanyň bir gorku diýendir. Bir ýeri arda etseňiz gatwurmak diýip. Hem yerde de şey dilýändir. Hop. Tähmet çekýäne biri, bu üstüne çökýänem. Bol topor ne? Tutogynyň nemeler? Bu şeyler ýarlar otup nädip demederini düşünüp bilmeýär. Öň nemelerde okuýardyk biz. O kandy taka dip roman vardır. Taraşır diýdiler. O. Ne şu taýda? Yani bir awun suw paýlaşygyny o da çykýan nemeni suratlandyrýandylar. O ady şoň üçin kandy takadyr. Şondan merwetdine şu atky Türkmenistan ýagdaýy. O kalhoz, savhoz tarihi garşyk gitdi. Adyny ütkötüp ularıp berdi. O bu sodatlar netijesi. Biz şu sebäbine iýinmen bu meseleni çözüp bilmeýän. O bu sebäbine iýinjek buruş ýok Türkmenistanda. O ne arda etdik diýip instansiýalara ýazýarda. Bu ýeri ulanmak, suw ulanmak kanuny ýok. Şu neçeni Türkmenistanda. O da siz niye arda edýän? Prokuror bu näde çözsün kanun ýok bolsa. O kalkozlar, savkozlar bir wagt taryha garşy gitdi. O täze ödünler näde preguliz etmelilen kanunlar var. Sorap görün.
Yeri nämen esasında? Dayhana berliye. O da esas değil. Esas diyen zatlarım esas değil. O yerin eyesi kim? Mesela en ulu mesele şudur. Devlet kim? Devleti görkün bir cag adam mı dedi? Hani nerede? Hükümeti görküdür. Hükümet devlet değil. O 4 yılın bitmeli. Başka gelmeli. Bu mesele katı evet demedir. Hoplu meseledir. Onun için bu arada o bir halka düşündürmeli. Memelemiz kâendir. Bu halkam bunu yönü informasyon alıp buğulunun yiriye oğulunun çıkıp diye yağdayında dinlemelilerdir. Halk toprağının mülkiyeti üstüne geçeyince bu devletin üstüne ağramda koymalıdır. O siz toprağınızın eyesi bolman o da yönü hatırınızda meyesi derler. Yurdunda meyesi olup bilmeyen. Bu mesele katı vacip böyle vacibim derler. Mülk var arada o Türkmenistan revolüt etmeliye ne alak derece etiptir de şu an. Ne o olan boşak kalanım şudur. Düğünde şu yatanlar. Sizin gedaylığınız, gariplığınız o bunu korkuyla edip saklayacak kolyarlar. O saklayacak kolyanlığın tebebi yani 1% yarım %1 adam. Şundan çölü yedi. Şurada 2 tane dayıkanına emetinden çölü yiyecekini, arçını, beylekli vardır, prokuroru vardır. Ödem allığından korkuyandırlar. O hiç erik yazman, hiç saat nemetmen, o türmeye batar, o halk düşman eder, terörist eder, deyip şöyle oraya alak nemeler bilen korkuyandırlar. O göz içinden bir tanını batıyandırlar. Dedim 30 yıllar olup diyor şimdi şol yurt boşak kaldı çünkü. Yurdun boşalmasının sebebi vardır. Sen agrar bir devlet olup yerin suğun ulanmasının kadeti kanunu bolman ben çölümü ne? Hadi kazancak. Sana kepil kanunum yok. Hiç adam yok da. Ne şu da kanunun arkasında duran kanun var mı? O şuraya yer verişim kanunsuz. İşleşler hep kanunsuz. O beriyenim kanunsuz veriyor. Ortada düzgünü yok oldu, kanunu yok oldu. Onun bunu birine arz ediyorlar. O prokuror kanun olmadık diye ben o neyle karar verdim. O kuvvetini aramadığını basarlar. O pul vermeden basacağım deyip biliyor. Prokuror şey diyendir. Şeyle de bolyam kanlayan ben. Bu katı Türkmen'in vavalı meselesidir. Ne vaktına edilmeli zaten. Vaktına edilmese bunun sonu katı elbette zatlara yaat gidiyor da. Ne bu iç kurşada devlet bolup biliyor. Şu an Türkmenistan iç kurşu daşına çıkmadık gözülür, içinde yardım. Bu daşına çıkar yerlerin tebebi şudur.
Ve halk bir yerde çöre uymeli. O açlık değil, devam ettirmeyeli. Şu at men birinci dememde gelen nebep fikirlem siz bilen paylaştım. Dinleyeniniz için sağ olun. Bolýar Sapar abi. Onun neme adyny ütgötdi diýdiňizde Sapar abi, ol neme hatda adynam ütgötmediler. Diňe Rusçadan türkmençe terjime etdiler de, ýanky sawkozlar, kalkozlary Rusçadan türkmençe. Hemem şu wagt bir neme ýadyma düşdi. Ine bizde eýeçilik ýok. Hiç ýyl, ýanky hiç kimin ýanky bir eýeçiligi ýok. Eýeçiligindäki bir eldegirilmesi emlägi ýok. Ýanky o dönemeden gelýär yer. Ine şu yer insanyň egerde hakykatdan watandaşyň öz yeri bolsa, şahsy mülki bolsa, eýen bir zada eýe bolýar-da. Indi türkmenleriň %60 göterimi o da bir iň güýçlü gatlagy, işläp biljek gatlagy ýurtdaşyna çykdy. Nähile akyl bilen çykýar, ýanky öz ýurdunda da eýeçiligi ýok, hiç bir zady. Soň ýurtdaşam aýny şo bir ýagda, ýanky ýurtdaşynda da eýeçilik edýän hiç bir zady ýok. Arkasynda sunkosyny süýräp bu kwartiradan çykarsalar, eýleki kwartira göçüp bolup görün, öwreşip görün, türkmen ýanky eýeçiliksiz bir ýagdaýa getirdiler de. Bunam şol Sovet Soýuzy zamanynda ýanky yerler umumy bir nemäniň eýeçiligine geçirildi. Halkyň elinden alınıp. Indi insanlygyň nemesine seredenimizde de, şu taryhyna seredenimizde de insan gadym zamanlardan bäri, 100.000 ýyllardan bäri bir eýeçiliginde bir zatlar bardyr. İlk başlarda şol özündäki bir aletlerini, ýanky awzallaryny eýleklerden aýap gorap saklaýandyr, berýän däldir, ýa-da özüne bir öýjagaş gursa, şoň içerisine başga birlerini ertýän däldir. Bu diňe insanyna däl, haýwanlarda da bardyr. Ne köp haýwanlar insandan gorkýandyr, ýöne sen şonuň ketegine, hinine ýa-da kowurtgasyna baran wagtynda hüjüm edýändirler sen üstüňe, senden gorkýanam bolsa. Ýöne insany şeýle bir ýagdaýa getirip bolýan ekeni şu eýeçilik nemesini öldürüp bilsen. Onam ine şu neme Sovet Soýuzy döwründe öldürmäni başardylar. Edil sizin milletimiziň kinara. Şoň üçin şu hiç bir zadyna eýe çykýan däldirler. Şol öňkü nemesi bilen ýaşaýarlar-da, akyl bilen ýaşaýarlar. Bolmasa Sovet Soýuzy bir zaman ýykyldy. Ýok, ham biz öz başdaklygymyza çykdyk. Ondan soňra Türkmenistanyň eýeçiligi we ähli ýönetimi halk amala aşyrylýandyr diýen biziň anaýasamyzda ýazylgydyr. Ýöne şoňa garamazdanam ýanky halk şo zatlara halka öwredilmänligi üçin, halkyň şonu öwrenmänligi üçin häzir eýeçiliginde hiç bir zat ýok. Ondan soňra kimseniň şalysyny elinden alarlar ýa-da başga bir zadyny, öýüni ýykarlar, ýöne halk hiç zat diýip bilmeýär. Çünki eýesi o däl. Onam özüne, ýanky halkyň özüne anandyrtdyrlar da bunu halka. O aýalyny çagasyny gyýdyna alyp ýöler. Howno eýeçiliginde şeýle Sapara eýeçiliginde hiç bir zat ýok. Ýanky hiç bir zadyna eýeçilik gözü bilen seretmek ukyby ýok-da. Bizim halkymyzyň häzirki ýagdaýda getirilen bir ýagdaý. Umydo kardeşime söz bereyinmi? Sağ olun. Şurada yana Sapar kardeşimizin aydalaryny tasdiklamak isteyen kanunu ýagdaýda.
Konstitusiyanın 14. maddesi var. Ve şurada Sapar kardeşimiz yan ayet geçti. Devlet bilen hükümeti. Bizlerin cemiyette devletle hükümeti ayırıp bilmeyeler. Yani ayrı nemesini ne kim desem ayırıp bilmeyelerdi. Devlet diyen vakti yukarıdan gelen ya da yaşlıdan gelen karar diyorlar. Yaşlı diyen kim? Yukarıdan gelen karar kim? Prezident diyorlar. Yani prezident devlet mi? Yok. Devlet değil, hükümet mi? Devlet kim? Devlet halk. Yine şurada hazır yine 14. madden okuyun. Yer ve yerastı baylıklar, sular, ösümlük ve hayvanat dünyası şeyle hem beyleki tebii baylıklar Türkmenistan'ın milli baylığı bulup duruyor. Devlet tarafından goralyar ve receli pedalanmalar değişlidir. Yani, hazır ayet geçti yine Sapar kardeşimize ait devlet, yani biz halk. Yani bizlerin cemiyet şunu ayırıp bilmeye. Yine şurada yana Yengiş kardeşimizin eyeçilik elde girmezdir dedi. Yine şurada Türkmenistan Konstitusyası'nın 12. maddesi. Eyeçilik el değirmezdir. Türkmenistan yere, önümçilik seriştelerine, gayri maddi ve intelektual gımmaklıklara hususi eyeçilik hukukunu ikrar eder. Şeyle hem olar rayetlerin birleşiklerine ve devlete değişli bolup biler. Devletin ayratin eyeçiliği bolup duran obyektler kanun bilen bellenyer. Devlet eyeçiliğin ehli görünüşlerini den gorağını kepilendirer ve onların ösmeyi için den serişteler döreder. Kanunda gadavan edilen, usul bilen edinilen eyeçilikten başka eyeçiliğin mutsuz alınmağına yol verilmeyer. Dine kanunda göz önünde tutulan halatlarda eyeçiliğin muzdunu tölep mecburu alınmağına yol verilir. Neyleşler? Ne şurada hükümet de yazılan yer yok. Şurada devlet de yazılan. Ne yerde okudum devlet sözünü. Devlet demek yani biz belirlep geçeyim dedim, sağ olun. Yani bu emme baylıklar, yer üstü, yer altı baylıklar, yerlerimiz bize değişli. Sağ olun. Yemişsin geplep duran olsa mikrofonun yapıp dur. Ha, bağışla benim bir zatda aydı oturdum. Sapar kardeşime söz vereyim. Yine yine Türkmen yerine iyi çıkmasa bu yeri ortaya elinden alıyor. O döwürlerim daşdam kendine. Ne edil şuları yalak yağday. Şu atetiyete yüz verdi. O atetiyan Abkhazya bağışlan yanlıştım. Abkhazya'da o ekranlardan mass medyada görüyorsanız rotayda halk ayağa kalanlar. O yani buldozerler nemeler bilen hayatları yıkıp neme diyendirler. Ne Abkhazya demek o tabiat doğrunu yani in meşgul kurordu vardır. Pitsunda değil yanlar. O Abkhazya Karadeniz'in kenarına in koyu yerlerde yerleşen nemeti onun vesillikte yani Gürcistan'ın sahtavındadır, şunun içindedir. O şonu Gürcistan'ın çıkarıyalak şertler dörödüllüde. O Gürcistan'ın nemetinden çıktı. Onu özbaştak Respublikaya alak ilan ettiler. Onu 3-4 tane devlet tanıttı. Ortiyet. Ondan Siriye. Yine de Latin Amerika'dan mı, Afrika'dan mı bir tane devlet, 4 tane devlet ikrar ediyordu. Yani Atetyan, yani Abkhazyan, Türk diye Abkhazya bilen Atetyan
Yani Sovet döwletiniň 4-nji problemi dilýärdi. Şolong ähli sanatoriýalary tutundurdy. Ödem iň meşhur, iň näme provinsiýatyny gatynsalar, sanatoriýalar, diňjalňan domoduklar, şo taýda ýerleşýär. Şolong hem bejetini orsiýet bilen, ýani aýryşanlar şeýlerek bir gizli aňlaşyk demedilýär. Şolong hem bejetini ortlar yerine geçirýärler. Şu adam atetýän nemedi 250 000 bolsa, şoň 110 000 ors ödem şo jaýlary, ýerleri, daçalary eline geçiripdirler de. Yani korunma ministri vardı önkü. Kaşa geldin. Kaşa geldin ne mi? Şu taýda şu wat diňjalp görüneken ne? Bir küçük günlükde. Ondan demede şondan patlaýar. O yine de bir küçük ýyldan Abkaziýadan halkyndan yani ors nemedi kän bolýar daýy. Böyle iň gowy ýerleri, topraklary hem bejetinde ellerine geçiren. Türkmenistan medeniýetinde şoňa ýurmenen beti biz eýe bolýan çak bolar, eýe bolup bokary gaty ahtimallar. Şu wat yaratdy. O ba yataklar o kime değişdi diýilen sorag. O Türkmen kendi gıdıklandıran neldir bolun? Kime değişikliğinden bilýän ýokdur. Onu gelýän ýa-ni giýdirjilerin hem nirak diýäni. Hiç kim hasap berýän däldir. O siziň yaratdy baýlyklarymyz ba kän diýip ýörün nemeleňiz ýataklary. O haýsynyň kime değişikligini billet bilýän däldir şu wagt. Ya Türkmen hiç sadyňa beýeti däl diýmek bolýar da. Toprağynyň eýesi dälligini de 3-4 sanak real faktlar bilen görkezýärdi. O altyn dip bir gelinimiz vardy. Marda o öýüni ýykyp başga bir alýada. O başga da ne? Başga wadyň içinde duruşuny men öňü götön yerim var. Okan mektebim var. Owamyz var. Tep tekil etdirler. Ya, yerin eýeti dä bolsaňyz, eýe çykmasaňyz, haçan üstüňizden traktor türüljegi belli däldir. Sen daýgançylyk edersiň, ekiniň gowy ýetişer, o üstüne başga bir çökýär. Bu däýlik adamlar ýaşamaly. Şoň üçin edilmeli nemeler baştan demedilmelidir. Biz ilki Cumhuriýetimiziň yıkılması bilen bağlıdır bu zatlaryň hem bejet. Cumhuriyet bolany näme, Türkmenistan bolany näme diýen adamlar bar da. O näme diýeni de düşünen oklar. Ne sizin cumhuriyetiniz elinizden giden soň izinden gelýän tolkunlar bar da. Ne şu tolkunlar sizi dünýäň ýeretinden çykarjak belli däldir. Hem bezat bakınla temelinden başlaýar. Şonu çözmän ay bolýar da düzeler de biraz garaşyk edeli. Ya biraz garaşaly. Bir alacı bor. Bir geçýär oldu. Alacam bolany. O çözmem gelen o. O gitdigiçe de elbet dolýar. Ne şu wat. Yani dilleşimin berdi arada gurrum edýär da.
şalektir üstüne arşın çöküptür diye de. Başka da adında da çok gelir. Bu meseleleri bir katı yani ciddiyete almalı. O yöne şeyle yani o çok musaifle dün komünist olup bu demokrat bolşiyalak nemede tarzda çözülen meseleler değil. O bu zatları bilgili, düşünceli adamı çözmeli. Bu zatların hem beceri 90'cı yıllarda o dil alınıp matlakatlaşılıp o düşündürülüp o halka şimdi etmeseniz sonu ne olacağını ona burun veriyorduk da. Ona yaşamada bu millet o kavurda başkalarına okuyor. Ni yaşatmıyor. Ne aylak başkalarına öğütünü bağlı. Düşünür deyip umut ediyen sağ olun. O sapara goga ihtiyatlattın. Başka da atlanılan elinizden alyalar üstüne çökerler deyip yine Merdan Muhammedov kardeşimiz vardır. Yaş, oğlun, bilimli, zehinli. Indi şalyny ekmek üçin 6 ay 5-6 ay wagt bolýar da ýa-ni şalyny elinden aldyranda da indikiliyene de ýeriň bolsa täzeden ekip alyp bilersiň ýönüne Merdan Muhammedowy ýetişdirdiler, okutdular, bir ýyden zähmet sarf etdiler onuň üçin. Maşgalasy. Ve ondan soň bu oğlan ýetişdi, hem özüni ýetişdirdi, soňra 5 ýyllagam ine bu halkyň öňünde halkymyzy aýdyňlatmak üçin hem gaty uly zähmet çekdi. Ýöne şunuň üstüne çökdiler. Merdan Muhammed bunun üstüne çöküp oğurlap alıp gittiler. Ýa-ni şalyny oğurlaýşlary ýaly insanlaram. Ýa-ni halkyň elindäki ýa-da yerine eken, kärendesine eken ekinliň üstüne çöküşleri ýaly halkyň ýetişdiren adamlaryň üstüne çökýärler. Ondan dowamly 30 ýyl diýäris 30 ýyldan öňem ýa-ni Sowet Soýuzy döwründe. Sowet Soýuzy döwründen öň Ak Paşa döwründe türkmen halkynyň ýetişdiren adamlarynyň üstüne çökýärler. Ýa-ni şalyny 5-6 aýda ýetişdirip bolýan bolsa, bular ýaly Merdan Muhammedow ýaly ýigitlerimizi, oğullarymyzy 30 ýylda, 40 ýylda zähmet çekip ýetişdirmeli bolýar we o da näçe müň sanyk adamynyň içerisinden bir sanjygy çykýar. Ve onuň üstüne çökýärler. Ýani bu bir türkmen halky üçin bir namus meselesi de senin hem ýeriňdäkini hem ýetişdiren insanlaryny, senin ähli zadyň alýarlar, senin halkyň eline eýeçiligine hiç bir zat ýok. Halkym özüni şo zadyň eýesidir diýip hasap eden o. Duýan ok, ýani bu da bir utanç bir ýagdaý bolýar da. Men Halmurat kardeşimize söz bereň. Sağ olun söz vereniz için. Men ştaýda saparagan demi sorunyň üstünde olujak bolýan, onuň agzak geçen ýa-ni Orsiýadyň öňkü Gorunmak ministri Sergey Kuzugetow Şaygu. Cumhuriyet Abhaziyada diňselýän. Indi ol ýa-ni yer meselesi barada, ama gurrun edilmeli bolsa, şu iki daýhanyň elinden ýeri ýa şo ýerde önümi şuň alnanýan ýa soňky ýüze çykan wakalar bar bol. Eser döwrüne kalkoz sawhozlar aly soňra öz başlyk bolluk bilen goşadyrmak üçin näki geçen 34 ýylda ene bular döwletiň adynyň, hökümetiň adynyň elinden gaňryp alyp oturýarlar. Ýöne ştaýda üns bermeli zat, men pikirimçe
Olara edi bilsin şu diýip halkyň elinäki emlägini, mülkünü, yerini, toprağını alyp otyrlarda öňü bilen bilelikdi. Onu öýlerine delirip başladylar. Maşallatana da onu dile getirmegen bolanak ýöne bardatlary aýtyp geçdegem şolar ýaly ýüzde olam ýeterlik düşünje adam düşünür. Ýöne halkyň özü nerede? Näme üçin jogap bermedi? Şu gün dören zatdaly. Ka mahal ya ka yerlerde aýdýarlar da aýyny aşawatlylar ana aldy ýa ahallar ýurdu dolandyr ýa. Ýok, ilkinji nowatda ahallan öýüni başyna ýumurdy şol niýaz bilen gurban bol. Men şoňa diýir şaýat gerek bolsa yüzlerçe müňlerçe fakyt bar. Köne aşabaty dugdagy netdiler, ýaşap oturan hojalyklar 100 ýylly men şol ýer titremeden soňra 48-nji ýyldan soňra gurulan ähli şol maşgalyň näçe nesilin guran binalaryny ýok etdiler, traktor buldozerlendirdiler. Onlarça müň adam, belki köpdir. Näme üçin şolar sesini çykarmady? Ya ene bir Krasnovodsk'da şu avadan töwereginde men bilşime göre 45 miňden gowrak ýanky Времянка jaýlarmy, wagonçyklarmy ýa-da aýdel bir otogly ýanky dastan salynan ýanky bir jaýlar muşa diň jalyş özleri üçin adamlaryň şahsy gurum zatlary şular bir ucundan buldozer salyp berdi Muhammed tekilledi. 45 miň sany hojalygyň kyny. Şo 45 miň hojalykda her sene 2 adam bar diýmede de arhele ýalsagyp, ine çora 90 miň bolýar. Olaň doganlaryny beýleklerini alsaň näçe 100 miň adam bolýar. Näme bular agzyna suwalan ýalyk bolup oturdylar şunça ýyllar. Näçe gelip şol Azatlyk radiosyny şu barada aýdyp geçildi. Ya aşawatda kıyardy. Ya bir ýykan ýumralyk barada. Adamlaryň özüni öz tünegi ya öz söwürtkesi gerek bolmandan soňra ol şol goşadyrnagy üçin hökümet sizi başyna ýapsyn. Ine ýedi bilşim şu diýip mene şu iki tane kärenneçiň depesine şänik döwütýärler. Ýöne 100 miňlerçe kärenneç bar Türkmenistanyň içinde. Şolaryň hemmejiginiň depesine ýyl 10 kaý şänik döwürler. Ýöne şu zatlara çydaman sesini çykaran şu iki tane ýurtdaşymyz. Hanene şu hökümet şolary el urbilýän bolsa ursyn. Nişin bizim şu meselen halkara derejetine hökmen ýetirmelem, çykarmalym. Ene şol ýüzü şol jenaýatkar topar halkyň garşysyna edip oturan. Ene bilen bile ýene de bir eme bolýar, tutaryk bolýar, ýa delil bolýar, ýa fakyt bolýar. Ene aýyň 6-syna diýdikmi dekabryň bir impeachment aglan etmeli ýa-da halky şol boyun egmedlige çağırmak barady. Ene ähli hakyky elinden alınanlygyny ne suwutnamada suwut edip dur. Onun üçin goýýasynlar. Görjekleri görgüdür. Ene ähli ýerlerini şu halkdan alyp ýerlerine gany sorlar ýygyna. Hiç kim o zatlar bağışlamaýar, sesini çykarman oturarlar. Ýöne şu ýerden men bir etçe haýystym halkymyzdan, ýurtdaşlarymyzdan, daýharlardan, o ýurdun ol 70 götörmi, 65-70 götörmi şol toprakdan iýmitlenýär, ýa güzeran olandyr. Yeter yetmez, yarmaz, yarmaýalaňyz, bir garny dok, bir garny az, gep onu da ýöne şol toprakdan eklenýär. Indi şol eklenjiňde eliňizden alyp otyr. Näçe ýyl bäri? Ine şu iki tane ýanky kärenneçi ýurtdaşymyň kıyarsynem özüňize gaýrat tapyňdy, çykyş edin. Ana bir eseriň adyny çykardylar kardeşlerimiz yalan bilen, zorluk bilen, haýbat bilen Orsiýanyň üstünden Ukraina uruşa uğratdylar. Şonu görüp eşitip ýene de bir näçe Ukrainada uğradylar, Orsiýanyň üstünden uğradylar. Türkmen eskerleri ýa bize ýazyp otyr. Olaň en atadan bilen aktyary haýsy uruşda ýene gatnap beren. Ine şeýdip halk öz hakka üçin ya özde çekip oturan derden aýan etdi. Aňyrkylan gorkusy gün-günden köpelýändir ya artýandyr. Ine biz şular ýaly hereket etsek sanyjy wagtdan ol rejimiň soňuna çykyp biler. Şaýda halkyň özüniň gatnaşmagy gerek, öz hakkyny goramak üçin. Elbetde biz Milli Halat Komitet hökmünde, Gurucu Meclis hökmünde, ya geçici hökümet hökmünde ya da aýdaly bir iki ulugymyz her birimiz şahsiýet hökmünde öz elden gelenimizi etdigem, edýärsem edersem. Ýöne halkyň şu ýerde dol gollawy gerek we öz
derdini özü ağlamasa, öz göbeğini özün kesmese, daşının erip bize kömek edecek yokluk näçe edip çıkış etdim. Yine yurttaşlar, görünüşde yüzleniyen, çıkarın şu meseleleri. Doğru aytıp geçti, yani şu Parahat kardeşimi. Bir yerde bir zat bağırsa video düşüründe uğradın. Şonu dünya yetirmek bilen yaymak bizim pardımız ve borcumuz. Şu sizin eden sıkışlarınızı ya şikayetlerinizi bir kazanç edemiz yok. Şunu bir dünya ya şu sizin yaşap oturan devlet diyenizin duruşunu türmediğini. Şonu bizden dünya cemiyetine suud ediyor. Sizden ses çıkmasa, olurum halk istemese, gözün yannak bilen sıpırsın ipay diyalı. Näçe yerde ulu şular ýaly guramalarda baramızda, ne bizim yüzümüzde diýilense medeniyetler tertipde, ýöne türkmençeler baýdy boty. Halk istemese biz näme üçin kömek etmeli? Siz halkyňyz öz meselesini çözsün, sonra bizde näme kömek gerek bolsa, tehnikamy, ilmmi, bilimmi, okatmakmy, näme etmeli bolsa biz edeli. Ýöne siz ilk başdan özüňiz bir milletdiňiz, halkdyňyz, hak hukuky üçin göreşýäniňiz bir subut edin diýip. O halkyň etmeli işin biz etip bilmerse diýýär. Olam dogry. Şoň üçin biz hemme agramy öz boýnymyza almaly, elimizi daşyň astyra goýmaly. Näçe agram bolsa şu ýoly biz bilelikde geçmeli. Sağ bolsun aýdýan ýene de şu iki ildeşimizde hem de ýa-ni Umit kardeşimiz şulary ýazga geçirip şolaň arzy şikaýatyny inip bizim ýa-ni Milli Haraset Komitetimiziň meclisiniň dikkatyny ýetirenişi. Şunu aýdyn edim, sağ bolun. Bolýar, sağ bolun. Umit kardeşimiz söz berýär. Şurada yana Sapar kardeşiniz bir söz ayıp geçti o söz. Bu cemiyet başı daşa değmeden hissat düşünmeye dedi. Ben şurada yana şunu delil getirecekmem. Çünkü şu havar uğradan ildeşlerimizin ses kaydı. Şurada öz ağız bilen aydıp geçe de ön zatları hiç bilmeyedim. Hazır indi başıma gelen sonunda düşünüp başladım der. Naz dinledin özlerinize eşitin şurada. Aslında yakıştı, karşılamam yakıştı. Meninki geldiğinden 12 bin kür çıktı da 2 bin kür berene doğru gelmedi bana. Menin şalım birincisi 2 hektarlık bölümünden gelende ben de 6,5 bin kür çıkan, yani 6,5 bin kür depnemeden 7. bin kür dolmaktı 2 hektarlıkta. Son bir an 2 hektarlık ama tüktüler. Ondan gelen bana köp çıkan opşem. Yani şundak hep kampanyaçıları, zatları, özlerine satmalıklı adamları şundak demedip hazır özlerini soğuttular binadan. Sonra anık 12 bin kür ağzı. Çıkıp ben gözümün önünde mene şolar şunda aydan adam var. Sonra benim adım aytma, bizler yok dikse şu hekim mene vak edotan da şu duran adam var. Bizler aytma, bizler demekmeye de, bizler kan aydanı, bizler pistikler benim oğlum kan yerde işledi. Kızım yine bir yerde de şuna korkup tutan adamlar. Opşem sen görkezli bir Akılıyam 12 bin kürden 1 bin kürem alıp bilen yok. Ben 12 bin kürden 2 bin kür aldım. Her bin kürem 3 tonna 800 kilo tutarı. Klas kampanyanın bin kürü. Her bin kürem minimal 3 tonna dolan vakti 3 tonna 800 tonna tutadı. 3 tonna 800 kilogram. 3800 kilogram tutadı. Şu boyunca demet narkolunun amyanı demesine şu demesinin barlığını koyuverdim. Yine Dövledeke var. Dövledeke'nin 4 hektarı var. Dövledeke'ye şu birinden kart tohumu alıp ekti. Şu kart tohumunu veren yok var. Şunu bir dedi ben kart tohumu verin. Ben kalkoza adam yok dese yankılar aydan. Neme degen bu kalkozun ödümü yaptılar. Dövledeke sene Dövledin yerinde samazakvat edip ekip sen dağıt deyip korkuttulardan Dövledeke'ye tohum ayan. Ben kalkozdan tohum aldım deyip kol çektiriptiler. Sonra erten Dövledeke kalkozun demesinden barattan tohumunu satın aladı. Satın almaktan alıp kaynadı. Aldapına kol çektiriptiler. Dermanlara yan kol çektirdik. Göç kol çektirdiler dedim. Bir zat dedim ben yaptık hep işten yaptık sonra. Toka Dövledeke hem karşı. Toka bir yere bir zat edildi sen. Yok ben korkamam benim veçelerim meydanda ulara ziyan yetirediler de korku oturan Dövledeke. Şimdi ondan kalan diyem kandak düşüntürüp olsa bilim ben özün indirozda değil. Toka men narkolu ikimizden zor duramam ben. Ben dedim izimde duramam narkolu yem şondaki git. Narkolu yem durat. Bizler kol oturan zatlar ağır geldi oturan bizler. Ön eşitledik bizlere değmedi, indi geldiğine bizlere değdi şu zatlar. Bizlere ağır değdi. Ön göretikten aydatik. Ey uyan, ey başka zatlarda da çok hakikaten doğru eken şolarına vardı. Aynen toşta bildim. Öz başından geçirmesen işleri bilmeyken. Merin de özün emrza de etti. Yine ildeşler, yine öz ağzı bilen aydıp duran zatlar bizim başımıza gelen son, yine indi bildik bu zatlar de. Ben bu zatlardan hiç nemedim.
başımıza gelmeyen için bilmeyedik diye. Ne? Dinleyin şu Saparanın aydan zetlerini. Sesi eşittireyim dedim. Tamam. Bolýar, sağ olun. Kardeşler, başka açıklarınız var mı? Fikirleriniz bolmasa şaýda jemläniň. Almurada siz elinizi gallardyňyzmy ýa-ýanky ýatyrmadyňyzmy elim? Bolýar onda ildeşler, kardeşler. Bugünkü ýygnaşmamy şaýda jemleýär, soňra bundan edilen gepleşiklerden hem halkymyzyň netije almalary gerekli. Ýanky haçan men başyma gelýänçä diýip beýlekiň başyna gelenine üns bermesizlikden geçirmeklik ýalňyşdyr. Ertesi gün ýene-de öz başyna da geljekdir bu zatlar. Çünkü yer, toprak, eýeçilik halkynky däl, halkyň eline däl. Aslında halkynky da halkynky bolmalam. Bolmalysy şeýle halkynky ýöne şu wagt halkynky däl, halkyň elinden şol Akpaşa döwründäki alynan yerlerimiz, alynan topraklarymız häzirim bize biz öz başdaklygymyzy alyp diýenimizden bäri halka aýdyna gaýtarylyp berilmedi. Şol öňkü sistema, öňkü işleýişi boýunça ýöredilip dowam etdirilip gelindi. Onu şaýda jemleýär ildeşlerimize. Insert dinläriniz üçin köp sag bolun.